Agdyň bekli wagty diş pastasyny ulanmaklyk ýa-da miswak ulanmaklyk bolýarmy? Jogap: Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem agdy bekli wagtam we bekli däl wagtam miswak ulanar eken. Şonuň üçin miswak ulanmaklyk agdyň bekli wagtam we bekli däl wagtam näme? Sünnetdir. Ýöne alymlar aýdýar, şo miswak ulananda we miswagyň galyndyklary galýar diýişinde. Ýani çöp çagady ýa kiçik galyndyjyklary galsa diýişinde ýa-da agdynda hökmani suraty näme şonu tüýkürmeli, şolary ýuwutmaly däl. Edil şolar ýaly hem näme diş pastasy. Diş pastasy aslynda ulanmaklyk agdyň açana. Ýöne alymlar näme diýär? Ulanmasaň has gowy. Sebäbi diş pastanyň täsiri güýçli we bokurdanğa çenli geçmek mümkin ýalar. Şonuň üçin egerde diş pastany ulanaýan ýagdaýynda ägälik bilen ulanmaly, içine hiç zat gitmedi ýaly, hiç zat ýuwutmady ýaly. We şeýlede dişini gowudyp ýuwup bolansoň hökmani suratda näme? Bir küçgede gowudyp tüýkürmeli.